Yer titremesi näme? Yer titremesinin görnüşleri ve sebäpleri 1948-nji ýylda paýtagtymyz Aşgabatda bolup geçen yer titremesi barada käbir maglumatlary sizlere aýtmakçy. Taýin bolsaňyz videomda başlaýaly. Yer titremesi diýilýän tabii hadisa yer gabagynyň döwülmegi sebäpli emele gelen ırgyldylaryň tolkunlar ýagdaýynda ýaýramagdyr. Meşgul inancın tersine bu vaka yer gabagynyň hereketsiz däl, hereket edýänligini görkezler we bulanmajar hadisalary öz içine alýar. Esasanam fizika we ilmiň beýleki puwdaklary tarapyndan öwrenilýär. Yer titremesini öwrenýän ilim puwdagyna seismologiýa diýilýär. Ilmi usullaryň we ölçe gurallarynyň kömegi bilen onuň näil emele gelendigini, yer titremesiniň tolkunlarynyň nädip ýaýraýanlygyny öwrenýär. Yer titremesiniň sebäpleri we görnüşleri dünýäniň guruluşuna seredenmizde geologiki we geofiziki gözleglerden alınan maglumatlara göre yer modeli döredildi. Modele göre yerin 70-100 km galynlygyndaky litosfera var. Bu yerde ummanlar we materikler yerleşýär. Başka bir bölegi mentodur. Mento adatça gatydyr. Emma yerli esasda suwuk gurşawlar hem bardyr. Mantonyň aşağında yadro we demir nikel garyndysı var. Litosferanyň aşağında astenosfera diýilen gatlak var. Yumşak, ýokarky manto höküminde hem bellidir. Bu yerde konveksiýa akımları tarapyndan döredilen güýçler daş gabagyny döwýär we plitalary emele getirýär. Bu konveksiýa akımlarynyň esas sebäbi radioaktivlikdir. Radioaktivligiň ýokarylmagy bilen temperatura we ýylylyk ýokarlanýar. Konveksiýa akımlaryna sebäp bolýar. Bu akımlar litosfera geňişliginde gysylmalary, ýagny stres döredýär we gowşak plitalaryň döwülmegine sebäp bolýar. Häzirki wagtda ýerde 10 sany uly lewha we köp sanly kiçi lewhalar bardyr. Bu lewhalar astenosferadaky gaýalar ýaly ýüzýär. Şeýle hem adamlaryň duýup bilmejek derejede hereket ýagdaýyndadyr. Lewhalaryň hereketine seretsek, biri beýlekisiniň aşagyna ýeren. İki lewha arasynda bu hereketin öňüne alýan sürtülme güýji bardyr. Lewhanyň hereket edinge bu sürtülme güýjini aşma netijesinde ýüze çykýar. Sürtülme güýjünden ýokary bolan lewhalar netijede hereket döreýär we bu atmosferik hereket sebäpli titremek bolýar. Bu sarsyn gaty eskawatyň içinde bolup geçýär we şok hiline ýa bolýar. Netijede gaty uzak aralyklara ýetýän yer titremesi tolkunlary emele gelýär. Bu ýüze çykýan yer titremesiniň gelip çykanyny okudundan daşlaşdykça seismik tolkunlaryň energiýesi peselip ýaýraýar. Ýaýramaň netijesinde kemçilikler, näsalyk diýilen yer döwükleri ýüze çykýar. Käwat bu yer döwükleri syn edilip bilinär. Käwat bolsa yer üstü gatlaklarynyň arasynda galýanlygy sebäpli syn edilmeýär. Şeýle görnüşde yer titremeleriniň emele gelmegi 1917-nji ýylda Amerikan Reid tarapyndan öwrenildi. Reid'in elastik gaýtalanma teoriýasy diýilip adlandyrılan bu hadisa barlahanalarda gaýta-gaýta suwd edildi. Bu teoriýaya göre yer titremeler esasen yer titremelerindäki näsalyklara elastik gaýtalanma görnüşinde, ýagny ýalňyşyň iki tarapynda we ters tarapynda bolup ýüze çykýar. Yer titremesiniň görnüşleri. Yer titremesini esasy 3 topara bölüp bilersiz. Tektonik yer titremeler, vulkanik yer titremeler, çöküntü yer titremeleri. Birinci topardaky tektonik yer titremeler ýokarda beýan edilen sebäpler sebäpli ýüze çykýar. Adatça tabak ärçeklerinde bolýar. Dünýädäki yer titremeleriň %90 öterimi bu topara değişlidir. Paýtagtymyz Aşgabatdaky bolup geçen yer titremesi hem bu topara değişlidir. İkinci topardaky vulkan yer titremeleri yerin aşağındaky eren maddalaryň yerin ýüzüne çykýan wagtyna dörep gazlaryň fiziki we himiki partlama netijesinde ýüze çykýar. Olar yerli yer titremeler bolup köp ziýan bermeýärler. Yaponiýa we Italiýa ýaly ýurtlarda köp gawat edilýändir. Soňky topardaky çöken yer titremeler ýerasty giňişlikleriň gipsiň we gaýalaryň eremegi netijesinde ýüze çykýan yer titremelerdir. Bular yerli derejede esaslanýar we energiýesi azdyr. Uly ziýan bermeýärler. Aşgabat yer titremesi 1948-nji ýylyň 6-njy oktyabr güni käbir çeşmelere göre 7 bal we 9 bal aralygyndaky güýçde bolan yer titremede Aşgabat Harawa şäherine öwrildi. UNESCO'nun maglumatyna göre ol 20-nji asyryň iň weýrançylykly
helakçiliklerinden biridi. 190 000 adamlyk şäher ilatynyň 176 000 ajy wakada aradan çykypdy. Şäherde diňe 3 sany binanyň ýykylmagyny galanyň hem habar berilýär. Ajy waka sebäpli şol wagtky SSR Respublikasynyň 7000 wagon, 240 ýük uçary we müňlerçe maşyn kömäge gelipdi. 8000-den urak yaraly ýa-da ýetim çagy bolsa, beýleki respublikalar uradylypdy. Mähriban dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video gowunumyzdan turan bolsa like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalyma agda bolsaňyz da hoşal bolardym. Indiki videolarda görüşýänçä, hoş, sag bolun.